Assalamu alaikum mehriban dostlar, toğanlar bu Ceyhun Production, bu menzil Qutlugy. Ine bugün biz häzirki wagtda Rossiya döwletine halal zähmet çekýän mehriban agamy Ceyhun zanyň mehriban kärdeji hem dosty Nuri Işkan adyndan onuň mehriban ogluny, mehriban perdendini gutlaýas. Bugün awgust aýynyň 7-si güni Nuri Işkan agamyň mehriban perdendi Kuwatçygymyz 4 ýaş doglan günni mehribanlaryň gurşawyna toýlaýar. Bizem uzak menzilden gızgın gutlawlary ýörüýte Nuri Işkan agamyň adyndan mehriban ogluny ýollaýas. Mehriban perdendine mehriban ogluny ýörüýte owadan gutlawlary, owadan arzulary ýollady. Bizem Kuwatçygymyza uly üstünlikleri, uzak ömür dileýäs, jan saglygy, Nuri Işkan agamyň maşgalatyna agly birlik dileýäs, işleriniň mudama üstünlikleri ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Akyl goýulşan soň ýaş bolma oglum. İl günü şeýin işle, iş bolma oglum. Arkadan daşlansaň bagyň belentdir, arkadan zyňylan daş bolma oglum. Ömür ylgap barýan keýikdir oglum. Alkyş al, şol iň uly keýipdir oglum. Perdendi magtalýan ene atalan başy dağlardanam beýikdir oglum diýär şahyr. Bizem Kuwatçygymyzyň bir mehriban ene atasynyň başyny belent dağlar ýaly belende galdyrýan mehriban perdent bolmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Ýaşyňyz bolmasyn. Nuri Işkan senem sagman işte janyňyz sag bolsun.